Maňa bir sen düşünýäňe, bir derman bolup bilýäňe, canyn beter seni seýýäne, senem şeýle onu bilýäne. Günüm ayym, owadan jam malayım. Günüm ayym, gülüm ayym, kucağımda yalanayım. Karaca gözleri aşık edýär meni, çalaca yığır şey däller edýär meni. Tüýüdüzüne düştüm, sana ken garaştım, arzu ettim seni, arzu ettim seni. Günüm ayym, owadan jam malayım. Günüm ayym, kucağımda yalanayım. Mehirlice yüzün nuri, yatladır yâzi bahari. Gözlerim zari, sen boldun ömrüme mani. Günüm ayym, owadan jam malayım. Günüm ayym, gülüm ayym, kucağımda yalanayım. Karaca gözleri aşık edýär meni, çalaca yığır şey däller edýär meni. Tüýüdüzüne düştüm, sana ken garaştım, arzu ettim seni, arzu ettim seni. Günüm ayym, owadan jam malayım. Günüm ayym, kucağımda yalanayım. Uçalı asmana, seyendi besmana, söyle yol açmana, gel dile. Uçalı asmana, seyendi besmana, söyle yol açmana. Sana düşüp öğrendim, ben seni sevmeyi.
Osman'a. Söyle yol açmana.
Assalamu alaikum. Edid adamlar, hormatly mehmanlar. Hemmäňize dawraly günde, toýly günde hoş gördük. Garaşsyz baqy betarap Türkmenistan diyarymyzda Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň saýesinde toýlaşýar. Näbunam hemmeler tarapyndan şäksiz ilanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri. Yegin Glyjewlaryň agdyr maşgalatynda ajaýyp toý tutulýar. Näbugün Öre şaganyň aman bibi gelejäniň mehriban ogullary Röwşen bilen Hanna Jemalyň durmuş toýlary, bagyt toýlar toýlanýar. Toýmyda gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Söňüňizde goýulan adynyň matlardan gatar kaýyn iýiş oturmaňyzdan toý eýleriniň adyndan haýyş edýäs. Ine mehriban adamlar, bugün görüşüňiz ýaly dawral toý münasibetli meşhur aýdymşymy Döwran Nuriýew toýyň şanynda owadan aýdymlary, owadan taýlary ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar. Bugünkü Röwşenjanyň durmuş toýy dogollar toý mekanynda uly şatlyga, şagalaňa, şowhuna wellenip geçirler. Aýratynam toý mekanynyň içinde bolup geçýän her bir bagyt fursatlary meşhur Pena video studiýasy ýadga geçirip dur. Toýyň iň şatlykly fursatlaryndan meşhur 4 ýyldız fotostudiýasam ajaýyp owadan suratlara galdyrar. Şoň bilen birlikde täze-dawran ahyryna çenli bir gysgasyk ady bilen tanalýan Güçlü kafeň agdyr işgarlarym, süýjü naharlar, süýjü tagamlar bilen dawran hyzmatynda bolarlar. Ondan ýaşar gelýänçä ýanglanjak owadan aýdymlara, owadan saatlara özüňiz çekmeýi saýas, dinleňizde talan işlerleriňizde maşyk bolsun. Ähwan ýaşaram, bagtly bolsunlar. Seni görýärin her ýerde keşbini bağladı ýöbüne meni aşyk etdi ýüregimi başga ýok sen ýaly owadan peri başga ýok sen sevgim ýaşadýar meni gelim senin ýanyňa sözleriň derman jana Aydayın sana seci söyleri Yatla diyar yılgırışın baharı Senne sügüyümün aşarı Soğut bereyin dese gülleri Aydayın sana seci söyleri Yatla diyar yılgırışın baharı Senne sügüyümün aşarı Senin yanına eşitmene näzik sesini Yüregim koyanok meni Göreyin yüzünü Başka yok sen ýaly owadan peri Başka yok sen sevgim ýaşadýar meni Gelim senin ýanyňa sözleriň derman jana Soğut bereyin dese gülleri Aydayın sana seci söyleri Yatla diyar yılgırışın baharı Senne sügüyümün aşarı
Soğut bereyin dese gülleri, aydayın sana secdeleri. Yatla diyar yılgırışın baharı, senne söğümün açarı. Soğut bereyin dese gülleri, aydayın sana secdeleri. Yatla diyar yılgırışın baharı, senne söğümün açarı. Men bir gıyba haber attım, kolumu boynuna attım. Bay bay görmenen kovi. Oğlum bana karamadı, sözüm bana yaramadı. Bay bay görmenen yaman. Oğlum bana karamadı, sözüm bana yaramadı. Bay bay görmenen kovi. Bağlarda badam düşenne, adı yadıma düşünne. Gözüme uyku gelmedi. Yürüp ovadım dinledim, yuvaşadan men ümledim. Bay bay görmenen kovi. Yürüp ovadım dinledim, yuvaşadan men ümledim. Bay bay görmenen kovi. Dolukları almadardır, yanacının meni vardır. Bay bay görmenen kovi. Ahır diyeceğim dedim, yürüp seyyanın duydum. Bay bay görmenen kovi. Ahır diyeceğim dedim, yürüp seyyanın duydum. Bay bay görmenen kovi. Bahşedi yer sıyıp alasam, kara saçın men darasam. Bay bay görmenen kovi. Geli deydim bilgedeli, şanını aydın düdeli. Bay bay görmenen kovi. Geli deydim bilgedeli, şanını aydın düdeli. Bay bay görmenen kovi. Vay vay, bay bay görmenen kovi. Aşık olup senin gödel keşfine ediydim men seni söydüm. Girme üçün senin köngül koşuna ediydim men seni söydüm. Kadma dutarına tar bolsam neyip, üşesöň ilatsak ot bolsam neyip, sana mıdamılık yar bolsam neyip, ediydim men seni söydüm. Bağdaştamna ışk eserine sen bilen, akbal meni duş etmedi den bilen. Şonno da täleyim tersine gidip, men düşümne yaşap yörün sen bilen. Dinle. Sen mersi cücüm düşler yali. Her ölün eysinna senin isin var. Senin aşe söysem menin üçün ar. Bileceğim olulu men sana dar. Yekelikten didar. Her ölün eysinna senin isin var. Senin aşe söysem menin üçün ar. Bileceğim olulu men sana dar.
Gecelerine köçende geldim canım seni görmek için. Vah yüreğime adını yazdım bir sen beni sevmemek için. Gecelerine köçende geldim seni görmek için. Her ölün eysinde senin isin var. Senin açı söysem benim için al. Bileceğim olurlu ben sana dar. Yekelikten didar. Sen mertecece düşler yali. Her ölün eysinde senin isin var. Senin açı söysem benim için al. Bileceğim olurlu ben sana dar. Yekelikten didar. Her ölün eysinde senin isin var. Senin açı söysem benim için al. Vah bileceğim olurlu ben sana dar. Ömürlük bolmana yar. Bir damarda aksa yürekler doğan. Men seni söymeyin nene. Gitsen olur kalbim baki yadar. Men seni söymeyin nene. Bägüle çalınmış kırmızı levin. Şol levinne gizlenen mung bir melkemin. Owadan doğulupsın. Ine bar kemin. Men seni söymeyin nenem. Ellerini bir ellerine perizat. Kalbini toy, gözlerini bağteyle. Men sana ıkbalım bağladım şundan. Sen hem bana yüreğini bağışeyle. Sen hem bana yüreğini bağışeyle. Sen gönlümün halanı, sen kıyıların sultanı sevgilim. Sen men geleceğim. Sen gönlümün halanı, sen kıyıların sultanı sevgilim. Sen men geleceğim. Yaradı bakışın, gülüşün gönlüme. Şol günün sonu uğrulun menin gereğime. Söyürün bir ömür men seni yar. Senin açı sözümüm var. Anımda kalbimde dine seni var. Yar yar aşığın bir seni söyler. Sen gönlümün halanı, sen kıyıların sultanı sevgilim. Sen men geleceğim. Sen gönlümün halanı, sen kıyıların sultanı sevgilim. Sen men geleceğim. Ine de mehvan adımlar
hemmemizin garaşýan pursatlarymyz gelip ýetdi. Tawramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip owadan juwanlarymyz mehman ýaşlar biziň aramyza gelýär. Häzir owadan ýaşlarymyz toý mekana gelen dessini hemmemiz yerlerimizden örtürüp tawran sebäpkärlerini öz aramyza garşalaýar. Toýlar gutly bolsun. Mehman ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Oy hemmäniň döwletli ojagyna şular ýary toýlary kän bolsun. Toyun başındaky iň owadan pursatlar. Mehman ýaşlar biziň aramyza gelýär. Hananla hemmemiz yerlerimizden örtürüyaz. Hemmemiz yerlerimizden örtürüp owadan juwanlarymyzy garşylaýar. Rowşanjan hoş geldiňiz. Bagtly bolun owadan ýaşa. Baktan goly öýmede toy toylary bir dile şokun aýdym sabeyle gelin doğanlar toymada baktan goly öýmede toy toylary bir dile şokun aýdym sabeyle. Doğan garnaşlar tan edýär. Rowşan bagtly bolun owadan ýaşa. Toydur bizde davara yazdan kıştan bahara açık törden saçary pişme seçip geçeli toydur bizde davara yazdan kıştan bahara açık törden saçary pişme seçip geçeli gelin doğanlar toymada baktan goly öýmede toy toylary bir bile şokun aýdym sabeyle gelin doğanlar toymada baktan goly öýmede toy toylary bir bile şokun aýdym sabeyle. Ýaşlara akýolar bu edýär. Goşa garran owadan ýaşa. Gören ýollarymyz bagtly dolu bolsun. Bazı yanlara baydımlar, sorun oylar hem deprekler. Şıkır şıkır biledekler, dans edip oğlan kıyılar. Bazı yanlara baydımlar, sorun oylar hem deprekler. Şıkıra şıkıra biledekler, dans edip oğlan kıyılar. Gelin doğanlar toymada, baktan goly öýmeden toy toylary bir bile
Şohradağını tavsiye ediyen Bismillah. Roşan hormatly bollarmy da çagyrýas. Roşanjan, bagty bolam, bagtyar ýaşaň. Toyun gyzykly geçşegi başyndan belli. Tantadan dogan garnaşlar sowgatyn aýdýas. Janyňyz sag bolsun, minnettar. Indi oğudan juwallarymyz biziň aramyzda garşylandy. Häzir toyun başynda toýa gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýlerdiň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmekli üçin aýratynam. 7 ýaşlarymyň ak bagtlarynyň şanyna ilkinji arzuwlary beýan edip, dawranam açyklyp ýyglan edip bermekli üçin Awdyp Şöhrat agany öz aramyzda dawramyzyň mikrofona çagyrýas. Ak arzuwlar, ýagşy ümitler bilen toy açyklyp ýyglan edip bermekle hazır edýäs. Şöhrat aga size garaşýas. Ak arzuwlar, ýagşy ümitler bilen dawran başlap berseňiz. Awdyp Şöhrat aga. Şöhrat aga bir näçe ýyllap dürlü kärlerde hala zähmet çekip bilen hyzmat etdi, hala zähmet çekdi. Şöhrat aga hoş gördük, gutly bolsun toýlary. Maşdyna. Öňkü döwrüň hattatları, tarih yazanlarına, Kur'an'a tefsir yazanlarında ayratin sahipaları, ayratin ayatları, zafran siyah, yani altın renkli siyah bilen yazar ekenler. Adatı günlü, adatı vakaları, adatı günleri kara renkli siyah bilen yazıp, ayratin möhüm günleri, möhüm vakaları altın renkli, zafran siyah bilen yazar ekenler. Yine şuun öğreşin maşgalasında, şuun kugün zafran renkli altın siyah bilen yazılmalı günlerin biri. Yine öğreşen öz göğün söyün kıydı bilen bugün bak toyun tutup otuyor. Bizim öğreşe, onun maşgalasına koy arzular eder, sizin ediyaz, sizin adınızdan toyu açıklığı ulan ediyaz. İyip içip şahat bolup oturun, öğreş elinde varını eçiler. Birden kısıklık edeceğim olsa karavullar oturuz, özümüz merkini veririz. Arkayın olur demeden. Yaşlar bahtlı olsun. Yelek toylarını da Huday getirdin. Al, öğreş toyun kutlu olsun. Şöhrat aga sağ olsun aýdýas. Onda
asız ardular üçün bir el sarpalayın mehvalar. Hem ağdan xahiş ediyaz. Yok adamlar 10 adamdan xahiş edem ama hem ağdan xahiş ediyaz. Gowa dip bir el sarpalayın asız ardular üçün. Aytı öyle. Buna mihmanların el sarpmağına ayratinam şöhrat ağan ağ ardularla toy açık deyilip ıglan edildi. Şimdi Ravşan, şu yerda senden bir xahiş var. İlk bilen bir gelinin gidin aç vermekten bir zayetsen ondan sonra da size söygü tansına valis tansına çağırmakçı. Ravşan'ı dine klassdaşlar, kardeşler, dostlar el sarpıp kollaya Ravşan can bolsa gelinin gidin açyar toyun başındaki en ovadan fırsatları. Ehvan adamlar, elektrik näsalygy sebäpli toyun bagty fursatlary saklandy, ýöne ruhdan düşmeli däl. Ravşan, oturmaly däl, size söýgü tansynda, walis tansynda görmek isleýäs. Şonuň üçin bäri çykaý, Taylan ýaryn bilen bilelikde. Owadan juwallarymyzy bäri sahna çagyrýas. Edid ýaşarmydan ak bagtlarynyň şanyna meşhur aýdymçymy Döwran Nuryp ajaýyp söýgü aýdymlaryny yerine yetirýär. Hemme klassdaşlar, kardeşler, dostlar, gudalar bu wagt fursatlary gollaýarlar. Beýik söýgüniň aslynda durmuş toýun toýlaýan mehman ýaşarmyz bolsa, söýgü tansyny, walis tansyny yerine yetirýärler. Ravşan wagty bolan owadan ýaşar. Sen owadan ayım, mehreňe ýylanayım. Men bir ömür sen taýym, söyünim. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Bu iyice ovadan seni alay, dedeyen sen min dünyami, söz verýän bir ömür söýmäni, diňe seni. Bir ele hiç kaçan ayrılma menden, bağlansın bizim yürümüz, sevgimiz bilen gün günne. Sen ovadan ayım, mehreňe ýylanayım. Men bir ömür sen taýym, söyünim. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Ravşan wagty bolan owadan ýaşar. Owadan söýümi. El şarpýas, owadan fursatlar üçün. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Men sen bilen, soňky demeçenli, sen bilen, batly bilenni, ýör bilen, töýgü ýoluna gidelim. Yine de el sarpılayan fırsatları. El sarpalayın ýaşaryň şany gowadyp. Ayty öleme. Ravşan wagtly bolama. Bagtyar ýaşaň, iň süýji arzuwlary syda ýollaýas. Ogul gyýdyňyz kän bolsun, hemeşe agdy berlikde, bagtyarlykda ömür döwran süreň. Indi mehmanlar arzuwlary bilen dowrany dowam edýäs. Ediliş fursatda owadan ýaşarmydyň nikah şaýatlaryny Davramyzyň mikrofona çagyrýas.
öýlenýän idimiziň mehriban dostuny, gelinimiziň hem edip jorasyny. Nikah şaýatlaryň adyndan ilki bilen gysgasyk arzular beýan edilýär. Röşen oturşaýyň syla hormatyňyz üçin köp sag bolun. Anene toyun şaýatlary size garaşýas, ak arzular, ýagşy umytlar, toy gutaglar bugün siz bilen. Yürekleriňizde beslen bu arzulary Ahwany aşyrmynyň ak bagtlarynyň şanyny beýan etmeňde sizden haýyş edýäs. Ondan soňra öre şaganyň kärdeşleri bar. Bu manaýda şuň arzu aýtjaklar gatkan sanardan klassdaşlar bar, gudalar bar, ähli dostýarlar, dogan garyndaşlar. Toyun başyna köprak arzu dinläri sana ondan soňra ýaňnajak owadan aýdymlara, owadan saatlara şeýle bir giň orun berler. Ana şonda da hemme mehmanlar gatar kaýyn şatlanyp şadýan tantydyp bilerler. Nikah şaýatlary size garaşýar, toýlugyna hoş gördük diýär. Gutly bolsun toýlar, oňra bolsun. Başlyna. Röşen dostum Cemal bilen bagtly bol. Röşen Joramany Cemal bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Mundan beýleki durmuşyňyzam edil şuňky aly bolsun. Sağ olsun aýdýar. Sonda siz ýaşaryňy goýrak çagyrýas. Meşhur 4 ýyldız foto studiýasyda garaşýar. Mehriban ýaşyrmyz nikah şaýatlary bilen birlikde owadan suratlara galýarlar. Toyun başynyň ýadygar galar ýaly. Sowgatlar bar bolsa goýşyr bermeli. Gatar kaýyn sebäpkarlar kabul edýär toy sowgatlarym. Sağ olsun aýdýas, minnetdar. Ahwan adamlar dawaramyz dowam edýär. Edil pursatda öre şaganyň hemme kärdeşlerini ilki bilen dawaramyzyň mikrofona çagyrýas. Toy eýler tarapyndan olara aýratyn hormat goýulýar. Şonuň üçin öre şaganyň ähli kärdeşleriniň adyndan ak arzulary beýan etjekleri toyun mikrofona çagyrýas. Etrap maliýe bölüminiň agdy bir işgärleri ak arzular, ýagşy umytlar bilen bugünkü Röşen Zanyň durmuş toyuny dowam etmeňde sizden uly hormatlar bilen haýyş edýäs. Öre şagan kärdeşler taýarmy? Öre şagan kärdeşleri, ak arzular, ýagşy umytlar bugün siz bilen. Gelin hemmäňe sahna çagyrýas. Bugünkü ýürekleriňizde beslen bagyt takyndaky iň gowy arzulary, Ahwany ýaşyrmynyň ak bagtlarynyň şanyny beýan etmeňe sizden haýyş edýäs. Öre şagy teň özüňiň bärige turay, öre şagy. Ine hemme kärdeşleriň, işdeşleriň, siziň maşgalaňyzyň şanyna iň gowy arzulary beýan edýär. Öre şaganyň bär sahna çagyrýas. Owadan arzulardan soňra işip suratlara galarlar. Hoş gördük. Başlyna. Bugün öre şagymyzyň öýünde ulutda bara ulut toy. Maliýe bölüminiň kollektiwiniň adyndan öre şaga toyuň gutlaýan. Gelin aýagy düşsün. Elim dam öýüňizde toy diýip geleli. Toyuňuz gutly bolsun. Öre şaga körpegiň ölendirip atýan. Gelin aýagy düşsün, hyzmat bersin. Elim dam toy diýip geleli. Agtyk toylara, çoluk toylara hemmesine. Ýaşlar bagtly bol. Röşa, oğluňyzyň bagty bolsun. Şulajaga hemişe toy diýip geleli. Röşa son toy tutýan bagtly bolsun ýaşlar. Hemişe indiklerim agty toylarda oturmak näýdi. Röşa öňüňizde diňe toy diýip geleli, bagtly bolsunlar. Al ýaşlar bagtly bolsun. Öreşa ýaşlar bagtly bolsun. Öre toyun gutlu bolsun. Gelin aýagy düşdün. Öýüňizde dama toy diýip geleli. Malik Saadet bölüminiň adyndan sowgadymyz bar. Sağ olsun aýdýar. Sonda öre şagana mortalyp ýaşaryňy baryp suraty düşýär. Hemmäňi ýaşaryňy goýrak çagyrýar. Etrap maliýe bölüminiň agdy bir işgärleriniň adyndan ak konvertler dawran sebäpkarlaryna goýşulýar. Öre şaganyň kärdeşleri dowam edýär. Owadan toy sowgatlary bilen. Nesibe Sunniýaz toýuňda gaýtsan.
olsun aydiyaz. Indi şu yerde etraf ara gatnaşyk bölümniň agdy bir işgärlerini aýratylykda ardular meýdançasynda görmek isýäs. Röwşanyň mehriban eşekesi Gülzaryň ähli kärdeşleri işdeş ýurdaşlary. Size de aýratyn hormat goýasany ondan soňra da ýaňlanjak owadan aýdymlara, owadan saatlara giň orun berýäs. Ara gatnaşyk bölümniň agdy bir işgärleri, ine ak arzular, toy gutluglar bugün siz bilen öz gedeňizde ajaýyp arzulary mehriban ýaşlarymyň ak bagtlarynyň şanyny beýan etmegde sizden muhaşa edýäs. Gülzar dogan sizin özüňizden bäri gelip durun, hemme kärdeşleriň, işdeşleriň en gowardulary beýan edýär. Arzulardan soňra hemmeleri üýşip owadan suratlara galýarlar. Onuň üçin siz aýratylykda Davramyň mikrofona çagyrýas. Ara gatnaşyk bölümniň agdy bir işgärleri toýda hoş gördük diýäs. Hoşdumy? Röwşan gelniň bilen bagtly bol, hyzmatyňyzy bersin. Sowatmy da. Röwşan bagtly bol, Gülzar aýdaşyň toýuňyz gutly bolsun. Örüşa gelecek toyunuz kutlu olsun. Gelinin ayağı düştün, hizmeti buyursun. Ara gatnaşyň adından sowgadymyz bak. Sağ olsun aýdýar. Sonda Gülzaryň kärdeşleriniň adından sowgatlar bar. Hemmäňiz ýaşlaryň ýana çagyrýar. Ara gatnaşyk bölümniň agdy bir işgärler dowam edýär sahnada. Owadan toy sowgatlary bilen. Спасибо, как сауна, minnettar. Hoşran toy sowgatlaryňa bu wagt fursatlardan baqy ýadygar galsyn. Inni ardular jemleýäs, eýämden toyuň bir sagat wagty geçdi. Şonuň üçin biraz tans edeliň, ondan soňra klassdaşlar innik partida gürlersiňiz bolýarmy? Sizi tansa çagyrýas, klassdaşlar, gudalar, ähli dosýarlar, dogan garyndaşlar, Örüş aganyň kärdeşleri, şoň bilen birlikde Gülzaryň kärdeşleri, Röwşan sizem tanta çagyrýas, owadan aýdymlara wetsap, meşhur aýdymşymyz Döwran Nurif Tawarany dowam edýär. Döwran zanylky bilen Röwşanyň durmuş toýuny gutlaý, ondan soňra da toy aýdymlary bilen dowam etsem. Sağ olun, toylar gutly bolsun. Ýaşamyz Röwşanjan bagtly bolun, bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, size bagtly diýen. Ähli mehmanlarym tanta çağırýan. Hemme jamy tanta edýän şatdan ýaz. Toylar gutly, mübarek bolsun. Hadi. Sana düştüğün adarın sevgili yar beri gel. Gül bidenli alyana kalmanarın beri gel. Sana düştüğün adarın sevgili yar beri gel. Gül bidenli alyana kalmanarın beri gel. Bolmuşkanda geda bilmez mi ki yalan. Güllerimiň röwşeni gelmez mi ki yalan. Bolmuşkanda geda bilmez mi ki yalan. Güllerimiň röwşeni gelmez mi ki yalan. El otur sen karşımda göreli, dünya geçer bile duran süreli. Gel otur sen karşımda göreli, dünya geçer bile duran süreli. Olmuşunda geda bilmez mi ki yalan, görülerinden röwşeni gelmez mi ki yalan. Olmuşunda geda bilmez mi ki yalan, görülerinden röwşeni gelmez mi ki yalan. Har hemme jamy tans edýär. Bagtly bolsun ýaşlar. Perilerin perisi mahı tamam beri gel. Uyolup yere bakan ay gülüm sen beri gel. Perilerin perisi mahı tamam beri gel. Uyolup yere bakan ay gülüm sen beri gel. Bolmuşkanda geda bilmez mi ki yalan. Gönüllerimin röwşeni gelmez mi ki yalan. Bolmuşkanda geda bilmez mi ki yalan. Gönüllerimin
Maliye bölümünün işgärler tanıt edýär. Oyna! Bugün toy günü oynalın bilin, oğlanlar kıylar tant edin gelin. Bugün toy günü oynalın bilin, oğlanlar kıylar tant edin gelin. Gülür yüzlü yar ne edip gelir, bana bakaysa dünyam yazlar. Hey, gülür yüzlü yar ne edip gelir, bana bakaysa dünyam yazlar. Aleyli, aleyli, bir dolon aleyli, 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 bir dolon aleyli. Gül yedim göreyim, bir dolon aleyli. Şarganan gözleri, saçları aleyli, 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 bir dolon aleyli, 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 bir dolon aleyli. Gül yedim göreyim, bir dolon aleyli. Şarganan gözleri, saçları aleyli. İsle. Vay vay. Bir iki lan. Oyna. Ya. Sa. Gül ipek köynüğün sana münasip, arzuun belki men tayın bolursun. Gül ipek köynüğün sana münasip, arzuun belki menin tayın bolursun. Gülür yüzlü yarın menin yanıma gelsin, şirin şirin sönür bilen süyerim değilsin. Gülür yüzlü yarın menin yanıma gelsin, şirin şirin sönür bilen süyerim değilsin. Aleyli, aleyli, bir dolon aleyli. Gül yüzün göreyim, bir dolon aleyli. Aleyli, aleyli, bir dolon aleyli. Şargara gözleri, saçları aleyli. Gülür yarım gelse, bir bana bakıp gülse, süyenligimi bilse, baktı men sülgülüm. Gülür yarım gelse, bir bana bakıp gülse, süyenligimi bilse, baktı men sülgülüm. Gülüm gülüm menin, şirindir sözüm senin, bolaysın tayım menin. Baktı men sülgülüm, sülgülüm gülüm menin, şirindir sözüm senin, bolaysın tayım menin. Baktı men sülgülüm. Ähwan adamlar yine de elektrik näsalygy sebäpli toyun tansar saklandy. Ýöne şu ýerde gutlajaklar bar. Röwşanyň klassdaşlaryny mikrofona çagyrýas. Ähli klassdaşlary, ýigit gyzlar, aýratynam synyp ýol başymy goýumlary toýa gatnaşýan bolsalar, olaryň bile sahna gelmeklerini haýyş edýäs. Klassdaşlar mogolimler dowam edýär. Ähli klassdaşlaryny hemem bilim ustaatlaryny Davramyzyň mikrofona çagyrýas, olardan gutlaw sözlerini haýyş edýäs. Mogolimler toýa gatnaşýan bolsalar, bilim ustaatlar gelip arzuwlaryň başyny başlasyn. Ondan soňra da klassdaşlary, ýigit gyzlar dowam ederler. Olardan soňra gudalar taýýar bolýar. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary gudalaryň arzuwlaryny dinläris. Ýöne ilki bilen ähli klassdaşlarynyň adyndan, mogolimlerdiň adyndan gutlajaklar bar bolsa, Davran mikrofonları size garaşýar. Gelin gelin, hemme klassdaşlary ene toýlugynda aýratylykda hoş gördük diýäs. Beýlek mihmanlar gatargan iýbisýalar ene görüşüňiz ýaly. Güçlü hyzmatlar tarapyndan süýji naharlar, süýji tagamlar çekilýär. Işlerleriňiz açyk bolsun mehmanlar. Indi dowam edýär hemme klassdaşlary. Röwşan ünsürüp dinläň klassdaşlaryň mutlaýa bagyt toýmaý. Başdyna Klassdaş Batlı. Klassdaş Batlı. Klassdaş Batlı. Klassdaş Batlı, klassdaşlaryň adına sowdumda. Klassdaş Batlı. Batlı Röwşan. Röwşan Batlı.
Klatas Batlol. Klatas Batlol. Klatas Batlol. Rövşen Klatasım hem dostum Batlol. Allah'tan Fiŋoýuňa toýdyk geler, toýdyk gatnaşaly. Häzir Indi şu ýerde Röwşen, sen bag toýuň üçin Nurujanyň sowgadaýdym bar. Häzir soňrak ýöne toýuň soňragynda süýjülik tort kesilen wagty şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Halipa Badyrwaý mogoly mutlaýa toý. Aşdyna synyp ýoly başy mogolymy. Ana soňra sowgatlar goşurýas bolýa. Gündüzüňiz haýyrly bolsun, zor bolsun. Toýumyň mähriban edýän mehmanlar, hemmäňize assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Ine edýän mehmanlar, mähriban owadoşlar, şuňa siziň hemmäňiziň bilşiňiz ýaly 8-nji mart Daýhan birleşigine, Gyzylçagala geňeşligine, ýylyň arasynda uly awry hormatçylykdan peýdalanýan oğulluk ýyly döwletli döwrally atly awryly başgallaryň biri bolan öre bilen Amanewiniň agdyr döwletli başgallarynyň Moni Ýeňriçewiň döwletli ojagyny uly toý, uly şatlyk, uly dawara. Ine şuňky şatlygyň bilen toýumyň birigi bolsa, mähriban ören Amanewiniň iri dogry. Men bolsa mähriban iri dokuçym. Röwşen janyň anny Jemal bilen tutýan uly toý, bagy toý durmuş toý. Gödüňiz aýdyň Ýeňriçewler, öre Amanewi, dogan garnaşlar, dostlar, owa goňşular. Hemmäňe şuňa toýlary edýärsen. Röwşen şuň seni ýene bir täze mektebiň garşyna çyýan, onu da durmuş diýilen mektebiň garşyna çyýan. Mektepde de sen en gowy görüldüli okuşularyň biri boldun. Men sana usurum bolan portotuňda da en gowy ardawlar dilek edipdim. Ine şol ardawlar dilekler şuň hasyl boldy. O gözüň aýdyň, gün gözüň 4 boldy Röwşenjan. Any zamazyn sen döwletli oba, onu da döwletli öýüň, döwletli gafsyna gazanmasýan. Sen bagtlyk ýyllaryň biri. Şuň gowy ýigidi saýlap seçipsen, Röwşenjan bilen sana sizi ekläp saklan mähriban ata-enelerine de bir jan taglyk uzak ömür. Sizin bütün ömrüňizdäki bagty gülleriňizde gowunup, mähriban ata-eneleriniňizde uzak ýaşamagyny ak yürekden arzu edýär. Röwşen any zaman bagtly bolun, size dünýäde ähli gowluklar tüýtürekden arzu edýän. Ine şuň tutuş owadoşlarymyz siziň doganlaryňyz umman Gadimi 8-nji bar Daýhan birleşiginiň mähriban iri adamlary. Hemme siziň toýuňyzdy gowunýarlar. Ine şuň töwleme klassdaşlar, saňa gowy arzular etdiler, häzir hemmesi de sowatlaryny gowşararlar. Ine şuň toý bezeýän, toý alyp barjy ýaş, zihili alyp barjy şäherdim. Ine aýdymlary bolsa hemme bilýäňiz, belli estrada aýdym şeýle Halipa aýdym şu boldy töwleme. Döwranjan ajaýyp aýdymlar edip toýumda sowgat eder. Ondan men maňa söýdürün şunu köp sag bolun. Röwşen any Jemal bagtly bolun. Ata-ene öreşilen Amanewi hyzmatyňy ýurtun. Şu Röwşen ýaly ogluň bolsa, any Jemal ýaly gyýdyň bolsa diýdirýän agdyr döwletli başgalar bolmak akyrykdan dilek edýär. Sag bolun. Halipa sag bola. Size serpaýym bar, nesip etsin. Indi ýaşlaryň ýanyna çagyrýas. Bir suraty düşeli. Mogolymy? Suraty düşmeli Halipa. Ýaşlaryň ýanyna baryp, klassdaşlar dowam edýär. Şeýle arzuwlardan soňra Röwşeniň klassdaşlar toý suratlara galýarlar. Mogolymy sizden çagyrýas Halipa bar. Sowgatlar goşuryp bermeli. Pena video studiýasy ýadga geçirip dur. Bag toýuň owadan fursatlaryny köp sağ olun. Klassdaşlarına mogolimlara sağ olsun aýdýas. Indi gudolar dowam edýär. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlaryny, ähwan gudolary toýmadan mikrofona çagyrýar. Anna Jemal gelniň iň ýakyn insanlarynyň adyndan arzuwlaryny beýan etsekler. Gudolar toýuň iň ardyly mehmany. Şonuň üçin
Adanalar degen san oğudan sağlarından sakna sağrıyaz. Gelin kudoların adından en süyücü arduları beyan edecekler. Kudolar valtanmayaz, kudolar tidrak gelelim. Gelin hemen sakna sağrıyaz. Toyun en ardılı mihmanları. Kudalar hoş gördük diyaz. Ardular meydan sesinde. Sizin al toylarınız kutlu olsun, oğuna olsun. Anne Cemal gelinin anı bağıtı açık olsun. Men kovardular, en süyücü ardular bugün siz bilen. Kutlu olsun toyunuz, bağıtlı olsun yaşları. Başına. Bağıtım anne Cemal, Rövşen bilen bağıtlı olun. Kaynanana kaynatana hizmetini versin. Baltadım an Cemal, Rövşen bilen bağıtlı ol. Rövşen bağıtım anne Cemal bağıtlı ol. Gelenin ayağın tutsun. Kaynanana kaynatana hizmetini versin. Eceke bağıtlı ol. Doğanım an Cemal, Rövşen bilen bağıtlı ol. Gelenin ayağın tutsun. Baltadım anne Cemal, Rövşen bilen bağıtlı ol, bağıtlı yası. Doğancam anne Cemal, bağıtlı ol, Rövşen bilen. Ecekam anne Cemal bağıtlı ol. Anne Cemal, bağıtlı ol. Doğanım anne Cemal, bağıtlı ol. Doğancam anne Cemal, bağıtlı ol, Rövşen bilen. Anne Cemal, Rövşen bağıtlı ol. Teyze bağıtlı ol. Sağ olsun Aydiyaz. Kudoların adından en kovardular beyan edildi. Soğutlarınız var olsa koşur vermeli. Ehvan yaşlar kabul ediyorlar. Ne şiyordu? Rövşen'in kardeşleri var, işteşleri var, mehvan dostları var. Onları davramızın mikrofona çağırıyaz. Hem kardeşlerinin adından, işteş yoldaşlarının adından, yedi dostlarının adından ak arzuları beyan edecekler. Toyu kutlayacaklar. Davramızın mikrofonları sıda karışıyor. Onlardan sonra da biz Rövşen'in ehli maşgala ağzalarını öz aramıza çağırmakçı. Kardeşler, yedi dostlar. Sıda karışıyor. En süyücü arzuları beyan etseniz. Yiğitler var mı kutlayacaklar? Kardeşlerinin adından, dostlarının adından. Tidrak gelelim, vakt almayaz. Ak arzular, kutlu olsalar bugün siz bilen. Daşarı yurtta bile işlen hem kardeş yoldaşları, işteşleri, yedi dostları. Sıda karışıyor. Kutlu olsalar, yalşımayıtlar, bugün siz bilen. Gelin hem kardeş yoldaşları. Açık olsun, durmuşunuz baktınız, bolsun ak oyunu tullak taktınız. Bile yaşan, bile geçtin vaktınız, şu arzular size kemra olsun. Buysun şolup baydak yalı pasırdap, bile toy tutuyanız baktı da burada, sevginiz hiç kaşan karramasın asılha, şu arzular size kemra olsun. Kardeşlerinin adından en süyücü arzuları beyan ediliyor. Ehvan dostları, işteş yoldaşları, yiğitler hoş gördük diyaz. Aşkına. Rövşen bağıtlı ol, en bağıtlı ol yiğitlerin beri ol gaydın. İnne kelin edip boza oğul toylarına oturmak emmemden bir teresin. Rövşen bağıtlı ol, hoşa qarraymayacak. Dostum Rövşen bağıtlı ol, gelin ayağı düşsün. Rövşen bağıtlı ol, gelin ayağı düşsün. Rövşen bağıtlı ol. Rövşen kulluktaş bağıtlı ol. Tağutun aydiyaz, kardeşler turatı düşmeli. Hemen yaşların yanına çağırıyaz, soğutlar var olsa koşuruyaz, Rövşen can kabul ediyar. İnne maşgala ağzaları beri sakna çağırıyaz. Dine Rövşen'in maşgala ağzaları. Öröşağı, gel cemam alıp,
bärgeseňiz ne şuwat hem mihmallaryň başy jemmaty atynanyň ak patal arzuwlaryny dinlemekçi. Aýratynam nikah edik toý sowgatlara marwata şuwat sahna getirýärler. Diňe maşgala agzalary arzuwlar meýdançasynda görmek soýaz. Ana ondan soňra da ýaňlanjak owadan aýdymlara, owadan saadlara ýene de orn bereriz. Öreşaga bär şagryas, öreşaga gel ağa. Ähwan käbäni edid enanam bile şagryas. Şolu bilen birlikde ähli maşgala agzalar. Kim bilecek gelin? Maşgala agzalar nardylar meýdançasynda. Öreşaga hoş gördük. Kutlu bolsun toýlary. Oňra bolsun, bagtly bolsun mähriban ýaşlar. Şu döwletde ojaňda neşor ýal toýlar kän bolsun. Toýlaňyzyň başlangyjy bolsun. Hemme maşgala agzalar çagyrýas. Diňe maşgala agzalar gelýär. Suratçılar ilk bilen toy eýlerini surata galdyralyň. Bär çagyrýas 4 ýyldız foto studiýasy. Bärgeseňiz maşgala agzalar sahnada galyp toy portretine galýarlar. Rowşan senen bärgelay. Rowşan öňrak suýşýas. Indi Atenany gutlamaly pursatlar gelip ýetdi. Şonuň üçin hazır hemmäňizden men haýyş edýän. Bir gowa diýip şu Atenanyň şanyna elimiz gysganmany, ödüm ýürekden, şowhun bilen bir el sarpalyň hemmäňizden haýyş edýäs. Ina öreşaga şunu toýa hemmeler diýseň begenýä, bilen begenýäs,inem ak pata berseňiz. Oğlum Ruşen, baktı oğlum. Tutsanız o oğlum, elimiz, anlatçım artıdan baktı oğlum. Bir kol, geçseniz o oğlum. Oğlum Ruşen baktı ol, koşularını bilen koşa garra, Allah'tan ağzı birçiliğini versin. Hem mağdın hem gelenini de, tilak gelenini de sağ olsun aytyarın. Ruşen doğancam baktı ol. Gelengenin ayağı tutsun. Ruşen annacığım an baktı ol. Doğanım Ruşen baktı olun. Baktı olun. Doğancam Ruşen baktı ol. Doğancam Ruşen baktı ol. İnnekil nesip bolsa bäbek toýuna gelmek nisip etsin emmämide. Doğancam Ruşen baktı ol. Gelin bilen bir ömür agdy bir ýaşa innekil ogul toýuna gelmek nisip etsin. Baktı olun. Ana arzuwlar jemle ýasyl bilen täze gelinen gelin salamny haýyş edýär. Sene şu atema gaýyn toporlar sahnada. Ondan sonra nikahlar goşular. Täze gelinen gelin salamny haýyş edýär. Anne Cemal gelinen haýyş edýär. Sene hemme gaýyn toporlar şu sahnada aýratynam gaýnatasyna, gaýnenesine gelin salamlar. El sarpyp golla bermeli mähribanlar. Toy siziň owaň toy. Şonuň üçin gollaýas. Janyňa sag bolsun. Minnetdar. Nöreşa öňra süýşýär, size serpaýlar garaşýar. Bagtyar Atena ýürütünýetdilen sowgatlar serpaýlar bar. Täze geldiň adyndan gaýnatasyna, gaýnenesine goşulýar. Nesip etsin ýas goşulýan toy sowgatlar. Kutlu bolsun şu kapyňyda elmydama toy bolsun. Öreşaga aýtyp öleme. Bagtly bolsun mähriban perdetleriniz. Inni maşgala agzalaryň adyndan ýaşar üçin bir aýratyn sowgat bar. Olam näme? Hemmeler bilýär. Nikah edik toy sowgatlary. Nikah saatlaryň, söýgü saatlaryň aslynda döwrümiziň bir wina münasip owadan juwanlary direk-birege nikah ediklerini akşyalar. Gelin bir el sarpyp gollalyň bu owadan fursatlary. Aýtyp öleme. Rowşan bagtly bolun. Iň süýji arzuwlar size ýolýas. Ogully bolun, gyýzy bolun. Arskanda bereketli, iň bagtly maşgala bolun. Sevgimiz täp ýolumyzam ak bolsun. Anne suratlara galmaly, toy eýleri, dogan garnaşlary, Atenany mortalyp 4 ýyldız foto studiýasy tarapyndan owadan suratlara galdyrylýar. Bugünkü aşyrmadan bag taşamak. Indi şu gözel
Indi şu kadar fırsatlardan sonra olsa hemme mihmanlar tanıtan şagiriyaz. Klassdaşlar, ayratin, kärdaşlar. Kudolar var, ähti toy eyler, doğan qarnaşlar üçün. Ovadan aydımları. Halifa, Dövran Nuri yerine yetiriyar. Böyle şağır, böyle kutlu olsun. Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kıyısıya, uğrumda yaptınlar, söylerim hep seni. Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kıyısıya, uğrumda yaptınlar, söylerim hep seni, söylerim hep seni. Geri gelme yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına, kadar diyenler sana. Gel yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına, kadar diyenler sana. Hani hemmeceğime dans edeyim. Toynurun olsun. Rövşin olsun. Gerekinde. Mülakatta yoğudum. Kara gönlü şerinim. Karayan sen yoluma. Gözlerim gözleyen. Mülakatta yoğudum. Kara gönlü şerinim. Karayan sen yoluma. Gözlerim gözleyen. Gözlerim gözleyen. Gel gelmin yanıma. Yana salma canıma. Bugün senin şanına kadar diyenler sana. Gel yanıma, yana salma canıma. Bugün senin şanına kadar diyenler sana. Sağ olasın. Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kıyısıyan, uğrumda yaptınlar, söylerim hep seni. Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kıyısıyan, uğrumda yaptınlar, söylerim hep seni, söylerim ben seni. Gel gelmen yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına kadar diyenler sana. Gel yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına kadar diyenler sana. Gel gelmen yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına kadar diyenler sana. Gel yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına kadar diyenler sana. Oyna. Açıklı eyvanla koşa koşa derboza. Bu kokla güzellikten ey dünyasına doza. Tıngır tıngır bu saza, kulak salın avaza. Harazın hivası kinca kalabaza. Gelin hiva görmeke, halasına girmeke. Dairesi tak tak tak, hayrakları kak kak kak. Hasuladı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynamasan ilaç yok, lezgi olsa vah vah ey. İslam Hoca minare, gözünü alır ukarı. Hazıra cellan kılar ey bütün ahli dünyanı. Bilinmez meyvesi, şu an şeker şivesi. Şimdi tez gelesiz dım dım tutar humarı. Gelin hiva görmeke, yayrap oynar gülmeke. Dairesi tak tak tak, hayrakları kak kak kak. Karsuradı kızları, parmakları şak
Hadi kızları parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynama sen ila çok lezge bolsa vah vah hey. Oynama sen ila çok lezge bolsa vah vah hey. Koşandık devam ediyor. Sen Tansu'ya bizine. Hani Rövşan'ın batı olmanı sıyarlar. Elimi diyor orada. Devam ediyor. Sen Tansu'ya bizine. Gülüyorum haluna katula katula, bir sözüne geçiremedir karına. Gülüyorum haluna katula katula, bir sözüne geçiremedir karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu var minlay terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Sevda aşktan şu erkeğim, bir anda oldular erkeğim. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktan şu erkeğim, bir anda oldular erkeğim. Hanım ana sinirine kim? Let's go. Shake your body. Aha. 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 Gülüyorum haluna katula katula, bir sözünü geçiremedir karına. Gülüyorum haluna katula katula, bir sözünü geçiremedir karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu var minlay terk ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktan şu erkeğim, bir anda oldular erkeğim. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktan şu erkeğim, bir anda oldular erkeğim. Let's go. Yeah.